30 Awgust zorluk bilen ýitirim edilen adamlaryň halkara ýatlama güni. Emma aradan 16 ýyl Haramdağın häkimet başyna geleli bäri bolsa 10 ýyllyna gowra wagtyň geçmegine garamakdan развитием, значит, темпа экономического роста своей страны. 2002 ýylda Türkmenistan ýurdun siyasi elitasyny genosidy, ýagny gyrgyna berenligini ret edip gelýär. Halkymyzyň umumy sessiz narazylygy netijesinde ýurdun bütünligine howp salýan gurrumdyr hereketler bilen bir hatar. Каждый сам за себя. А мы уйдем на север и переждем. Döwletiň gazmasyny ogurlary möwz alyp başlady. Olaryň edýän wagty ýurtdaky ýagdaýy umumy syýasy häkimet dälle diktatorlaryň gelip çykan ýeri bolan ahal we tekeler günäkär. Emma bu wagty ýöredýän adamlar asly lewaply Muhammed Nazar Gapurowyň ýurdy 20 ýyllap dolandyranlygyny, ondan owal bolsa Daşoğuz'un vekili Balşoğuz'un häkimet başyna oturanlygyny näme üçindir hiç ýerde agzamaýarlar. Ol ýol başçylaryň döwründe de paraxorlyk we tire parazlyk häzirkisinden pes däldi. Galmagalçylar we millete meçew berijiler owadan depede ýitirim edilen adamlaryň ýerliligini, tire taýpasy, hatda milletiniň de bir-birini üýtmesik we özüne bolanlygyna garamazdan tutuş halkyň we döwletiň hatyrasyna bir agazdan deň durup hereket edenliklerini boyun alaslary gelmeýär. Bu meslen sokorlar tire taýpa agzalylygy ýurdu düzeltmek maksady bilen dälle tersine öz oturan welaýetler etraflaryna häkimeti ele alyp öz başyna bölük buçuk halyklary döretmegiň uğruna ele urap ýörler. Türkmenistany ýagty we demokratik döwlet hökmüne dikeltmek isler zarlaryny ortaga goýan halk gahrymallary unutulmaly däller. Ey ilahi emine Adan yolu atlanan